Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Bilbil, hoş geldin. Salam vatandaşlar, salam kemine hoş gördük hemmeňdi. Bugün eýleşler bilbil bilen gatty gyzykly bir nämäni hem gyzykly hem gülkünç temany gurrun ederiz. Gurbanuly ýene-de sahnalarda, ýene näme üçin sahnalara çykdy täzeden. Ona ýokdy, deýinji aldymy, deýinjini alyp boldumy, ýa-da käbir zatlar tersme gidýär diýilen deme bar. Ben şo arada gurrun ederiz, ne bilbil. Nämeler bolup geçýär senin pikirinçe? Men pikirimçe bolup geçýän zat ýanky adından belli ýene-de sahnalarda ýöne bärde sorag çykýar da sahnalar näme üçin gurulýar täzeden. Öň ýanky sesi çykmaýan minister ýa beýleki şo gapdalynaky Gurbanuly Berdimuhammedowyň özüniň hem sesi çykmaýar da diňe ýanky garaşsyzlyk döwrüniň berkararlyk näme diýerler aýtýar bir giden nemesi bar lozung Şygarlarmy? Bagtyarlyk zamanasyna ösüşe eýe bolýar atmanymyzdan asuda Türkmenistan gaterwet össü diýen ýaly şun ýaly bir nemelerden başga eşdilýän zat ýokdy da. Indi bular gurulap başlady. Näme üçin sebäbi häzir ýollar ýapykdyr, onam açdyrylmaly, açylmaly. Ondan şundan öňürtü bir halka sahna görkezýärler. O sahnany näme edip, ine düzetýär, ine edip başlady, ine işledi diýen ýaly göz boýagçylyk etmek üçin edilýär diýip düşünýär şuny. Bu zatlary ýanky meclisde şu 22 oktýabryň 22-sine Watan habarlaryna çykan nämäni diňledim da meclisi gaýtaladyp diňledim mon. Şonu men gen gördüm. 15 ýyl görülmedim bu zatlar, ne Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylyk eden döwrüne bu zatlar görülmedimi? Ondan bu bir hili eden gurrunlary syýasy reforma etjek ýalap, ýöne ol syýasy reformada da sözleriniň arasynda ýanky yerli dolanýarşdyk ýa-da ýanky biziň yerli hökümetler bolmaly da diýen nemelenmeden bir hili nähileden diýwaýdan suwun çykaryp çorwasy diýen ýaly bir hili ütködüp bir zatlar diýip otýar, bir zatlar etjek bolýarlar. Ýöne bu edilýän zatlar näde dogry diýip düşünýän. Nämesi näde dogry? Ine ştaýda bir giden bellikler etdim de. Gurbanuly Berdimuhammedow ýanky şo meclisi açan aýtdy. Arkadagy terdaryň parasatly ýolbaşçylygyna diýen milli ykdysadyýetiň durnukly ösüşini üpçün etmek uğrundaky işler üstünlikli durmuşa geçirilýär diýip başlaýar şu meclis. Utanana motlayan yani. Inni bärde bir sonra uýda çykýar. O şeýle bolsa hakykatdan parasatly serdar, arkadagy serdar bu ykdysady ösüş nähili üstünlikler bilen durmuşa geçirýän bolsa, bu zatlar näme üçin edip otyrsyňyz? Onda siz etmeliler, bu ýalda tak üstünlikli durmuşa geçip duran bolsa, bu ýaly ullakan sahna urnap berlerdi. Indi şey diýip başlanýar söze şu mecliste. Soňundan ýanky bir giden nähili çak nemelerini, dolanýarşlaryny bir-birine käbir owalar bir-birine tepläp, käbirlerini aýyryp, käbirine şäher nemesini berip, käsini ol etrapdan bu etrapa süýşürip, indi bir giden şu ýanky çäklaryny ütködüpdir, atlar ütködüpdir bir giden. Indi şu atlar 15 ýyl görülmedimi? Bu bir näme üçin Gurbanuly Berdimuhammedow öz oğluna arkadagy serdar diýär. Bize biri prezident bolup gelse hukman arkadagy bolmalymy ýa-da oğlu geçse arkadagy serdar bolmalymy? Ya başka bir geçse ona näme diýmeli? Oğlu derler, başka bir geçse ona da bir at tapmalymy şeýle. Yo arkada ama özü bolup otýar. Özüni, prezident özüni näme üçin halkdan ýokarda goýýar. Men bu bärde ýanky aýtjak bolýan adam
Kur'an ol berdim Muhammed'in şahsına olan nägiletçiligim yok ýöne etýän işlerini biz bärde analiz etjäs, bir analitika geçirýär. Etýän işlerini biz kritik etjäs şu taýda. Ine ýanky ýene bir aýtjak bolýandadım. 2022-nji 28-nji ýyllarda diýe durmuş ykdysat taýdan ösdürmegi maksatnamasy kabul edildi diýe, maksatnamasy kabul edildi diýe. Indi şu çakaçyn bir topar maksatnamalar kabul edildi-de Türkmenistana bundan öň şolaryň hemme tersini işledi. Indi biz şoňa nähil düşünmeli? Durmuş ykdysat taýdan ösdürmegi maksatnamasy kabul edildi diýme, onda durmuş ykdysat taýdan çökermegi Maksatnamasy. maksatnamasy kabul edildi bolýar. Altyn asyr misaly getireli. Hawa. Altyn asyra misal açyk kapylar siyasata misal açyk Galkynçylar kapylar siyasat diýip ine öz halkymyz bir bilen owa 2,5 milyon halk girip bilýär içine. Bari o 6 ming adam giripdirmek kemine biz sanady şunu. Ýok, şu wagt köpelendir 10 000 owa 12 000 diýeler. Barşa 10 ming, 12 ming, 100 mingler çaň ýanyna näçe biziň milyonlar çak halkymyz daşyna dur. Ine ondan bärden gelsek ýanky sözüň arasyn neme diýär-de? Nähileýden sile diýär ýanky ýolaşçylara neme diýär-de? Näme ýetenok diýär, innowasiýon tehnologiýalar, bar zatlar diýär, sile alyp berdim diýär, hemme zat ba diýär, ýetik diýär ýöne. Ösen döwletde ýaşaýanyz diýär. Ne şu taýny men düşünbilemok. Bir YouTube'un işlemeýän ýurduny nädip innowasiýa tehnologiýaň ösýän döwri bagtyarlyk zamany ine şunu ýarzatlar nädip bolsun. Ondan hem geçýärsin işçi güýjümizem ýetik diýär. İşçi güýjümizde ýetik sözüni diýmek Türkmenistanyň içindäki ýarpy alan halkyň ýarsyndan bir azragy türmelerde ýatýar-da. Galanan ýanky garrylar, çagalar, mentler diýip alaly. Polisiýa işgärler biram şu içinde oturan ýanky şu töwereginde oturanyň maşgalalar diýip alaly. Şolara ýetik iş bar diýmek, häzir Türkmenistana ýollar açylsa diýmek, bu girjek adamlara iş ýok diýmek. Häzirki işçi güýji ýetip Türkmenistana diýmek, daşyna oturan adamlar içine giren ýagdaýynda iş ýok diýmek bolýar. Men şo hil düşünýän kemine nähil neme diýýär. Ýetip diýär. Ona biz barsak biz artyk bolýar, onu neme işdirlik bolýar. Şu wagt ýetip bolsa, içindäkilere ýetik iş bar diýär. Neme var indi bularyň aýdaly maksady şol iş nemetmek bolsun diýeli. Gurulan fabrikler, sözde zawodlar var, şolaryň hiç haýsam adam şekilde aýlyk berip bilenok. Başlygy we işleýänleri bilen bilelikde ogurlyk edýärler. Hemmejesi mejbur. Mysal üçin sement çykarýan bir zawody el alaly. Sement çykarýan zawodda başlyklara bir ogurlaýar. Soň işleýänler hem aýlygyny alyp bilmän üçin olaram arasynda ogurlap şo kazanç etjek bolýar. Ýöne hemmek bilýär. Deme var da başlyk ine aýdaly, özüniň ogurlamagyna garamazdan aýdaly özem. Şu işçileriňe aýlygyny berem, zok 3 aýdan 4 aýdan bäri bular pulyny ýerden gazanýarkan diýip sorap biler doğrudan mı? Ýöne soralanyk bu taýda ýalanjykdan iş gurnalypdyr, ýalanjykdan işlenilýär, aýlyk berilýär diýilen ýalap bir deme var, sahna var. We hemme de bunyň içinde ýakyp, oýunyň içinde de hemme de bilýär. Ha bu oýunyň ýankylaryny, düzgün tertiplerine gol çeken oklar, açykdan kabul eden oklar. Yani sözsüz ve uzun wagtyň dowamında kabul edilen, anlaşılan bir zat. Endi bular yani aýtjak bolýan hakykatdan şu iş bilen üçin etdik diýen olsa da ýa-da etjek diýen olsa da häzirki ellerindäki usul bilen, sistema bilen edip bilmeýärler. Türkmenistanda döwlet fabrik açýan däldir. Yani Türkmenistanda açýar da aslında açylýan däldir. Ösen ýurtlaryň islendigine gidip görüň, hatda Türkiýe nemedim. Türkiýanyň hem bir fabrigi ýokdur.
Demesi yoktur. Yok, onu O bol yankı Hı. işçiler özleri etmeli, yankı telekeçiler we bir topar Ha. şolar önmönürmeli. Indi Şolar indi şeýle bir zat orta atýarlarda. Döwletiňki bolmaly diye döwletiňki bolsa adamlara deň paýlap berýär diýilen ýaly bir düşünje orta atypdyr. Ýöne şeýle bir zat bar, ine ýanky aýdan sement zawodum gözüňize gelsin. Döwlet bir zat gurýan bolsa, diýmek munyň eýesi ýanky hemmekim diýär-de. Bir zadyň eýesi hemmekim bolup bilen ok. Şonuň üçin hem hiç kim bolup galýar. Onu aýdygam gatkan aýdýar. Belki ýyldaşlarymyz üns berýänlerdir. Mümkin däl. Ýani döwlet ne guruluşy eder, ne zawod gurar, ne bir zat eder. Döwlet kanun demesidir. Hatda bizde şu döwlet sözüniň manysy hem ýalňyş. Ýani daşary ýurtlara seretsen state diýilen ýa-da ştat diýeli. Düşnükli olar ýaly ştat ýa-da state diýilen neme bardyr. Orsun nemesi ýalyk bu gubernas, ýani gubernator diýip bir zat bardyr. O guberna bolýandyr. Öňkü döwürde aýdaly Seljuklu ýa Seljukludan soňky döwürlerde de ine häkim diýip aýdýandyrlar. O häkim bardyr, birem hökümet bardyr. Hökümet häkim. Bu bolmaly däl şo zat. Ýani hem höküm edýän sistemanyň eýesi hem häkim bolmaly däl ýani. Höküm edýän sistemanyň eýesi hökümdar bolmaly däl. Düýünden ýalňyş ol orta asyrlaryň sistemasy ýyldaşlar ýani bu döwlet bir zat edýär diýmek. Döwletiň bir zat edip biljegine onanmagan bir samsyklyk 21-nji asyrda öz ornuny tapyp bilmändigiň nemesi. Döwletiň yankı mümkinçilik berip biler. Öz halkyna, yankı watandaşlara mümkinçilik Aha. bermeli. Kanun- Galan watandaşlar özleri etmeli. Şeýle ýani mümkinçilik sözüne hem açaly edil mümkinçilik däl. Mümkinçiligi adamlaryň özü döredýär. Döwlet hem şonu kanunlaşdyrýar. Ine diýär men şunu etjek diýär. Mysal Talap üçin bolar, talabyň hawa esasında. talabyň esasında, ýani talabyň esasında mümkinçilik döreýär. Şo mümkinçiligi hem döwlet kanunlaşdyrýar. Ýani döwletiň wezipesi şol. Döwlet seredýär şu zaty kanunlaşdyrsaň başgalaryna ziýan berýärmi? Ýani ýurdun gelejegine ýa-da ýurdun bir ýerine ziýan berýärmi? Beren okmy? Şoňa seredýär. Bermeýän bolsa kanuny gol çekilýär, ruhsat berilýär, ruhsaty çykýar, iş alınıp barylýar. Mysal üçin bir adam çykyp men gije aýdaly 8-den soň alkogol satjak diýsin. Men näme aýdýanda? Biznesden girelim. Alkogol satjak diýsin. Soň döwlet seredýär 8-den soň satylsa içerler goňşularyna näme der, o bolar, bu bolar gijanyň içinde diýilip dünýäniň köp ýerinde satylan ok. Alkogol. Ne şeýle ýani döwlet näme ruhsat bermändir. Döwletiň işi şu. Ýani watandaş men şu işi etjek diýmeli, döwlet hem edip bolýan bolanokmy şoňa seretmeli. O bizde aragam şol satyp ýör, ýani beýleki, şol aragam öndürip ýör diýeli. Hemme zat şol edýän şu guruluşy edýärmişim. Bunu bilýäňizmi? Guruluşy edýän döwletde ýa-da hökümete diýeli. Ýaşap bolurmy içinde? Ýaşap bolmaýan üçin bolýan bolsa biz ýaşardyk. Kemine çıkıp gaýtmadyk. Şo taýdan. Şeýleräk bir nemesi bar. Hawa Men şu taýda ýene bir näme aýtjak bolýanam. Şo Gurbanuly Berdimuhammedowyň öýde aýdyp otur, ýanky meclisi. Suw ýetmezçiligi barada aýtýar-da, suw ýetmezçiligi we suwupçunçylygy diýe Hasan Mar welaýatyna şeýle kyn eýle beýle şunýal zatlar aýdyp otur. Ýygynan hem şu edil şol söz diýen soň ýygynan şunýal näme aýtýar, paýta buğday diýe gaty uly baýlykdyr. Onu näme üçin garaşylýan talaplara göre önür bilendok on hökman paýta buğday diýe nemesini östürmeli ýa uly baýlykdyr diýe. Men şoňa düşünemek, suw ýetmezçiligi bar bolsa paýta bilen buğday sen nädip ekjek, onu nädip talaba göre nemeçe Türkmenistan paýta bilen buğday ekmänne, buğday aýdar mysal üçin başga ýurtlardan ally, Gadagistandan ally ýa Ukrainadan ally diýeli. Şonda da gowy ýaşama mümkinçiligi bar. Eger dogry ulanylsa ellerindäki sredstwalaryny
yaşama, şunyal gow yaşamaga, şonu ekmänem, dikmänem yaşap bilýär ýöne. Aýdal mysal üçin pahtany özüňde bir gowy kaçdygyny näme çykarýan, nähili önüm çykarýan bir brandowy eşikleň ratlaryň üçin özüň üçin eksen bar. Ýöne bizde pahta näme üçin ekilýär? Pahta Özbegistanyň üstünden Özbegistana uradyp diňe öz biznesler üçin ekýärler. Pahtadan baýadym, ene ýeke adam baýan bolsa, daýkanlar çykyp men şu pahta ekip bir baýadym diýip. Pahta uly baýlyk kim üçin baýlyk? Ondan gelýän näme goýulýarmy? Halkyň bähwidine siňdirilýärmi? Ene bu sorawlar näme üçin gozganok? Bilbil Seret indi Ne? Aha. dünyada şu an eýneşikiň öndürilýän nemesi maddasy cismi näme diýip sorasaň newit diýerler, dogry dälmi? Newit ýa-da Ne gaz. bilenem öldürýärler, Gaz, hem pahtadan. gazdan hem. Indi has haýsyndan köp öndürilýär diýip soralanda ve talabyň iň köp bolan, mesela pahtadan bolan geyim-gejimlere talap ýokdur. Diňe postsovetdäkiler aýdyp biler. Şey diýerler postsovetde, pahta gowy, pahta bilmedim sağlıklı diýer. Ýene bir zat diýer, ol şu postsovet kellesinden gelendir, bilenok. Indi men denep görýände, mysal üçin Adidas pahtadan aňsa zat öndürenok. Şu Adidas'dan bir zat alýan, giýýän iň az 6-7 ýyla gidýär, ben bilýän. Ýöne pahtadan bir zat alsaň, şu ýazy geçirýän de mysal üçin. Ýani bir O sezonu tarapdan geçirip bilýän. sereseň onuň dogry ýöne. Indi men aýtjak bolýanym bilbil sözüň agzynda. Aýtjak bolýanym Türkmenistanda pahtadan has köp newit we gaz bar. Şo taýdan çykarmaly o pahta Türkmenistanyň şertlerine gawat gelenok. Gawat gelýändiň bir zady bar. Howasynyň yssylygy. Ýöne howaň ysy bolmaly, topragyň suýuju bolmaly we suw bolmaly. Bizim toprağımız şor. O pahta ekdikçe de beterleşýär, zaýalanýar. Ne şo nämäni kemine ýadymdan çykmaka bagşla sözüň bölýän bolyn. Ýani şo pahtany ekip Özbegistan, Gazawstan öňkü Sowet döwründe ekmek şo bir deňde guratdylar da. Aral diýdi bar ha. Şon guradyp tebi betbatçylyga katastrofa geldi de häzir hem düýünde galan ýani duzlar, tozap, ýani şemal näme bolan wagty zäherleýär. Ýaşaýyş ýerlerine gelip. Ýaşaýyş ýerlerini şorlanýar ýa zäherleýär. Şo ol Sredna Aziýa, diňe bir Türkmenistanyň problemasy, ýa-da tutuş Sredna Aziýa, Orta Aziýa problemasy şu. Şo zatlary gözüne tutup pahtany ekiplerine mysal üçin aýdaly biri ally da mysal üçin 10-15 hektar yer ally, özüm zawoddaşdy, şol eşikini ýakyn bolyp gowurýanlar, amma da men mysal üçin kemine pahtadan eşigi dogrymaýsam gowurýan jana ýakymly görýän şunu şen beýleki nemeden. Dogry ömrü uzak däl. Bir sezondan artyk geydirenok ýöne öýde geýmäge zat bolýar. Böyle aýdal bir biznesmen geldi, men paht etjek, yer aljak, şuňa da paht etjek, şu eken pahtamdan eşik öndürjek diýse. O başga görüň. Ýani ony döwlet ekmeli, döwlet on tohumlaryny bermeli, ýerini bermeli, bar kişini polýa sürmeli ýa zat ýok. Dogrymy? Dogry, ondan soň Gurban ulynyň çykyp paht ekin diýmegi bolanok. Kellesini kesäýbeli onuň. Şon diýmek. Ol ekjek bolsa, mysal üçin, goýşu kim zawody bar bolsa ýanky şondan önüme öndürjekler, özleri eksin. Halk beýlekler bilen näme iş bar? Ol ýanky ýene de şo döwlet etýäniniň sebäbi netijesi bu diýip oturan zatlary, onam döwlet etýär diýmem ýalňyş. Yo, döwlet etme mümkinçiligi ýok. Döwlet onuň ýaly gurama däl. Ene bu zeýkeşleri gazmallyda şu wagt 2 ýyl bäri biz aýdyp gelýärsiň, bize watan dönügi diýdiler. Ene sowal Gurban ul berdim Muhammedow sowal. Ene sizem watan dönügi bolluňuz, men sizem aýdyp oturýarsyňyz.
Kalktık neme şu yol başçılar yanlış işleýär biziň aýtýan zatlarymyz aýdyp otur bularym aktivist bolmy. Aktivist olanı var mı Zeýkeşleri şulara? o zeýkeşler gazmallysak bize watan dönüg diýerler dogrymy? Aa, Ýa başga bir zat ne özler aýdyp otur. Men düşünäm bulan sahnalaryna dogrymy aýdan bilemok geçýän bolsalar onda biziň nemämide ejeýärmide geçýän bolsalar men bu zatlar aýtjağını bilemokdum, ýöne gülkünç boljagyny bilýärdim şonuň üçin başyndan. Aýtdym hem gyzykly hem gülkünç diýip. Ýok, men aýtjak bolýanym bular biziň ideýalarymyzy bir hili Plagiat edip durlar. Orlaýarlar-da. Indi bunu etjek bolsaňyz siz onu telewizionyada hemme zady ütgetmeli bolýaňyz, ýalan sözlemäňiz, goýmaly bolýaňyz, aýtmaly bolýaňyz, bizem çağırmaly bolýan. Şu etjek zatlar şeýle bolsa, özleri alyp barşyny şu ýal çorbasyny suwuny çykaryp biziň aýdan zatlanmadyň suwuny çykaryp bulanma jarayda oturýarlar. Bize yerli hökümetler gurulmalysa, o bir etraf, beýlek etrafa sepläp ýa başga ýerden onu aýyryp takyp onýaldak diýmedik. Ýöne bir hili düşnüksiz boluşlary, ýene bir zat ýanky belli. Beýleki zada geçmäken bir aýdyp geçeýin diýişli bir zat bar ine. Biziň aýdýan zatlarymyz owurlap, aýtjak bolýarlar, olam ýanky Gurban oly, onuň kän gowet bejerenok, ben hem diňledim. Ýanky gülkünç ýerler hem bardy. Dilem ýanky çolaşyp dolaşyp bir zatlar bolsa durdy görgülinim. Ýöne bular owurlasa da aýtsa da edip bilmeýär bilse nädip ediljegini aýdamjak ekrandan. Aýtsa hem edip bilmez de ýöne diňe aýtmak bilen bolan ok bu zat. Şonuň üçin ýanky aýdyşyň ýaly o biz şo taýa barmaly we biz etmeli şonu hökman suratda. Başga olar edip bilmeýär, olar etse döwlet etdi, ýene bir zat etdi diýip owurlar. Hususy nemelere ýanky şahsy işlere, emlaklere de ruhsat berip bilen ok sebäbi ýanky Gurban oly ýa-da şonuň daş döwründäkiler gaty samsyp 2 ýylyň içinde halk olardan has ýokary derejäge geçip gidýär, soň hasap etmeýärler. Şonuň üçin bularyň edýän zady halky şu Gurban olynyň derejesinden peste saklamak. Ýani saklamak. Goýberse gidýär Gurban oly taýda hiç zat däl, Gurban olynyň ýüzüne seredip sorasaň gözüni gaçyrjagyny bilýän düşünen ok ýa demesine. Bilbil dowam edip bilersin. Yo Gurban oly Berdimuhammedow bir ullakan düşmançylygymyz nämämiz ýok, nämetsek öz watanymyz üçin, ýurdumyz üçin, watan öňü diýselerim şunu näme dip dowam edip otursa, tak şeýle bir adam hökmünde Gurban oly Berdimuhammedow gaty pirkolny adam bar aýna. Käbir wagtlar hiçim basap nämesem şunu diňleýän gülüp bir hili nastreniýam maçylyk gitýär şoň bolu. Gaharňa melýär hem gülküňem çyk bir tarapdan aran. Türkmençäni hem soň öwrenen emeň diýär ola. Gürleşin. Birden nefsiňe marýa gaharňa melýär edip öwren işlerine tak şeýle bir nähil aýdan şu aýdan bolsa aýdymçy bolan bolsa ýa güllörtýän nemelerde komediýan bolmaly diýende. Şo näme gow alyp bararda sesem gow. Men käwatýan aýdymlarda adam diňleýän. Indi ýanky nämäni bärde ýene bir sowal barda. Çykýa. Raýat sözüni köpülönü Gurban oly Berdimuhammedow ödüm hacı boldy dämi kemine şu oglan bidik gelle ödüm bidik gelle. O bir ýezem däl 2-3 ýezek gidäýdim kände bular. Pulum köp bolsa gidivermeli. Näçe ýerek gitsem. Indi ýanky bilen bu sözüni näçe atlarsan kemine dogrymaýsam menem bilemokdum. Ýöne ne bilemsem şu raýat sözüni aýyrdym öz sözlüğümden. Aýyrmaga çalışýan diýmejek bolýan şonu. Ine sen görkeziň da Kur'an-ı Kerimde de 104-nji Bakara diýdim, şonda ýazylgy. Bakara 104-nji o. Şonu ýazylgy dur eken hakykatdan hem suud etdiň. Şoň arap sözlüğünden hem perewodyny sen görkeziň. Ne şu şeýle terjime edilýär diýip terjimesini görkeziň. Bu söz näme ene de Gurban oly Berdimuhammedow ulan otur.
Bizim o pasportumuzda da asıl var yani rayet dip yazılgadır açık görün dedim ben görüp utanıp gittim ama bir taraftan kelläme pikir geldi bu orslar neme baranı diye de anırda Türkmenistan'a Ýöne ýere diýeni okawa. asıl o biz hakyky ofiçalny nemede barany dip ýazylan eken ýa goýun sürsi dip ýazylan eken pasportumuzda da gata mormerläken olardan bir tarafta bilip diýen eken da. Indi bu sözden için henidem ulanç, nämçin ulançdan gallaran ok ýasynan şonok dinleýänlere tıptırman dinleýän eken biziň çykyşlanmazy sebäbi şu dinlemedik bolsa bu biziň terminlerimiz olaň meclisine geçip barýar ýuwaş-ýuwaşdan önsürdinler. Hakyky ýa-ni özlerem bilýär bunu başarmajany. Şonuň üçin mejbur almaly bolýar. Biz hemme zat bir açygam aýdyp duramjok. Näme zadyň ýalňyşlygyny aýdýasy, nädip düzeltjegini, düzeltilmesini aýdamjok bu zatlara. Aýtsam edip bilmeýärse bu zat düzeltilme işi çıkıp gurrun berilip bilen ok. Yani iş edecek adamlar bilen oturup gurrun edilecek mesele. Sebäbi yani bir adamın çıkıp o şu şeyle olur beýle olur diýmese olay hem demäge girýär. O ýalňyş mı doğrudygyny bilip bilmeýän oň ýanynda hökmän suratda düzeldiýän ýa-da dogry aýdýan diýýäni gerekde. Hemen biraz şowa düşdüm. Neme diýe ýere eýesine bermeliydi. Birinji ýa-da telewizionyada şo bir eneden dowlup birinji ýa-da Türkmen telewizionyasynda şonýal söz eşdim. Türkmen telewizionyasynda hiç haçan şonýal sözi ýokdy. Men şo sözi ýere eýesine bermeli diýileni 2 ýarym ýyl mundan Saparaga aýtdy-da. Men şonu birinji ýa-da eşdim ýöne Türkmen telewizionyasyndan bir kunlukda şu wagt eşdip oturýan gen gördüm. Hakykatdan biziň terminlerimiz geçýär. Onam näme diýär? Ýer eýesine bermeli ýa-da soňundan aýtdy patrotlar nemeler diýär ýa-ni buğday ekişler pes diýär talaba görä däl. On eýesine bersen sen on plany bilen näme işin var? Näme islese alyp garpyz eker, islese kartoşka eker mysal üçin. Eýesine berende. Eýesi näme olsaňa sözü eýesine berjek bolsaň ber eýesi özi biler näme etjegini. Ya başlyk köp diýär, o başlyklar näme asmandan düşdümi olar kometa däl, ýokardan patlak gaçyp başlyk bolar ýaly. Gurban olup giýje ýatyp turupdyr, ertir tursa başlyklar köpelen bolmagy mümkin. Yok, başaran okmy? O çekilip gitdi, bolýa, orsam onu sypdyran ok ýa-ni saklap dur. O bir ýere gidersen işin gaýtarýan diýär-de. Ya orsam işi ýarymda galjak. Yok, ol ana töwerekdaşyna teresse ondan çykmak näme däl. Bu zatlar näme üçin bulanmajar edip näme dip ýörenlerine düşünmek. Bular düzeltjek bolsa, bul bir 201-nji näme mesele diýen ýarlar. Näme üçin şu birinji etmeli, ýol açmaly, halkyňa almaly ýygyna. Eýdip pasportsa nämesi kösenip bermän ýa dollar näme üçin 2 kursy bar. O birinji duran narhyny, yalan narhyny aýyryp onu ikinjini goýup aýlygam gallarmaly näme ediljek bolsa, iş etjek bolsa. Ya bolmasa bilim näme üçin biziň bilim kitaplarymyz o näme Hramov ýazyp ber. Näme üçin bir gelen gelmişe biziň kitaplarymyzda çagalan aňyny zäherläp ber. Näme üçin özi ýaly ulu adamlar meclise hormatly arkada ösdürýän bagtyarlyk zamanyňyzy patgalimlädip ber. O zatlar näşe şular çözmeli çözjek bolsa adil suwt näme üçin ýok. Näme üçin suwt işläwlenok prokurorlar, nemeler, adwokatlar näme üçin işläwlenok olar otur diýsen otur ýa tur diýsen tur ýa şolardan biýdin ýekeje adam edilenoklar. Korrupsiýa näme üçin ýatyranoklar da gelip ol etraw, bul etraw, ol etraw adyny aýryp bul etraw näme üçin olsaň bir zady önsürdüm-de. Niýazy Fadynaky ýa Gurban Sultany jadynaky ýene bir zady adynaky hemmesini aýyrpdyrlar. Näme üçin şol atlaň baryny aýrypdyr da haýsy welaýatda näçe tany Gurban Sultany jadyna bir geňeş barmy, kolhoz barmy, oba barmy? Ya bolmasa Niýazy Fadyna barmy ýa Serdar atdy barmy mysal üçin öňkü döwürde şo beýik Serdar diýler. Näme üçin öz täze girdi nemelerini aýyranoklar. Öz ata-babalarynyň bir eden nemeler bar. Aýny
aýtjak bolýanym. Şolaň etýän zatlary bir nähili näme ýetmän gaýtýa-da bir zat edenlerine iki adım atýan soň da kança gitmeli bolsa şonu gide iki adımdan soň ýykylyp ölüp galýan ýaly hereket etýärler-de. Özleri hem düşünýän okdur näme edip berýär. Özleri düşünen o edilmeli işler eden oklardanym on ýerine bir derek bir topar samsy-kymsyk hereketler nemeler etýärler-de. O başlyklar köpelli, başlyk kän ýere ýetme bermeli. Ýeriň eýesi halk payla, halka näçe nemeden düşýän bolsa 6 sotuk. Mysal üçin aýdal şu 6 sotukdan 8 sotukdan yer payladylar-da. O näme o hiç zada da yetmeýär ha. Zat näme edip bolýar? O taýda adamlar bar, jaý salandan kanalizasiýasy ýok. Ol aňyrda dursun, bular özleri çekmelmiş diýeli mysal üçin. Biz barsak gektarlap yerlere bermekçi. Kemine dowlatyň salýan jaý diýip bar, ipoteka diýip berýärler jaý. Salýarlar şu. Kaçdy wasa 0, hiç ele nemesi kaçdy wa diýen zat ýok. Üstüne kanalizasiýasy ýok. Şo salynýan jaýlaň kanalizasiýasy ýok. Şu Orslar öwretmendirmi bulara tualet gurmagy? Ýok, kanalizasiýa. İçinde teret şo jaýlaň bar. İçinde duşa, duşa we kabina hemme zady gurnalan. Ýöne şo suwlary kanalizasiýa her adam özi etmeli. Onam öz etýän duran ýerinde durýar-da, ol bir ýere akmala, gitmele, ýanky nemeli. Şo akdyrýan, gidirýän turwalary ýok, umumy kanalizasiýa turwasy ýok. Bular näme getirýär ýanky hapa suwlar ýeriň aşagyna her kim öz töwerewine bir näme gazyp edýär bolan. Töwerewini şorlanýar ýanam, şoň üçin şoň sebäbinden şorlanýar. Hapa suwlar hiç ýere giden dur bir ýerde. Onu umumy turwasy ýok, şo gitýän. O täze berilýän ýanky 6 sotuk ýerler aýdyp bereýin. 6 sotuk ýerde jaý salmak üçin niýe? Diňe bir gumun uýdurmaga 63 milyon gerekmişin. Ine gödeňde etiriň. O nähili gumu? Ýöne bir ýerde ýön gum näme diýilýär şoňa? Fundament salmakan. Ha, düşündüm. Ýanky galdyrmýalak bir zat edýärler. Awa, çägeden berýärler ýer, çägelýär. Onsoň o çäganyň üstünden şo gum guýdurýamşynlar, şoňa 63 milyon gitýärdi. Awa. Onsoň şo jaý salyp götür bir kiçirek jaý salmagyň üçin 1 milliard ýaly gitýämşinler. 1 milliard Garabazar kursundan alsaňa $10,000 bolýar. Indi bankyň wagtyndan alsaňam nemede $100,000 ýaly bolýarmy? Anladım. Ýanky olaryň bahasyna göre şeýler. Bular matematikasy nemesem bir nähili aýdyn. Şo ýerlerde gaz ýok, tok ýok. Bolýa onu adamlaryň özleri aýdal çekdirer ýeneder. Onu soňra satmagan bolanok. Sen beren bolsaň eliň çek, ol islese satar, islese şondan başga da eder. Islese işte salman goýar, jaý salmadyklara bir da sal goýuň bolmasa eliňizden alýas diýip gyssaýamşynlar. Üstüne bir da diýämşin, çatmadykyň, çatmaýal bir jaý salyň diýämşin. Eliňizden aljak diýip gyssaýarlar diýip. Onsoň o pulum ýok da, galyň bernede işem ýok, pulum ýok, olarym ýagdaýynyň ýetdiginden o arzan hille kerpiçlerde adalyp üstüne onumun nemetýärler diýe sal bilen salýan şon ýalýarlar emma. O zatlara gözlerini ýumýarlar-da 201-nji nemeden başlapdyrlar, şonu aýdaýyn neçe golum sahnalar şon ýalara kemini. Bilbil indi bular näme etselerim ýa bizim edýän zatlarymyzyň köpüsine düşünen oklar. Şeýle bir zat bar, ýa bundan soň iýizine aýlap getirip öwürüp bolmajak bir zat edildi. Çıkıp yine bu zatlar ayrılıp bolunyandygy we
iň önemlisi ýa-ni yalandan ine aktivist ýa-da o bu diýip hereketleriň hem çykyp bilýändigini hemmesini bir wagtyň özünde suwd edip gitdik. Bu zat indi jemgyýete ýerleşdi. Jemgyýetde indi her çykany alkyş neme ýokdur. Üns berýän bolsaňyz ildeşlerin özüňizden hem bir üns berim mysal alyp görüň. Her bir çykýan alkyş edýän därsiňizdir. Analitik ýakynlaşýansyňyzdyr meselelere. Bu adam kim, näme üçin çykdy, näme üçin aýdýar diýip biz köp zady boluşýalyk açyk açyp aýdamyz ok. Gereğem däl bir wada. Yer gelende aýdyp borany. Ýöne ine şo zatlar oturdy. Bularyň edip biljek nemesi ýok. Ýurdun içine baranlaryň hem aňyny nemesini görüp düşünüp durlar. Şonuň üçin ullakan ýol açylan ok. Indi ýol açylmaýanlygynyň nemesi. Indi käbir ýerleşlerimiz bardy. Ýollar açyldy aýne diýe. Ýollar açyldy diýip aýdyldy. Doğru. Ýollar açyldy diýip aýdyldy. Onu aýdyp bilirsin. Kyn däl. Ýani altyn asyr diýem, o zamana bardy Türkmenistanda. Boldumy? Altyn asyr boldumy? Ýa-da şoňa altyn asyr diýilýär bilem o. Mis asyrda ýa-da bir de şu. Daş asyr bolaýmasa o. Daş asyr. Ýa-ni altyn asyr diýenler daş asyr bolup çykdy. Ýollar açyk diýenem, o ýollar açyk mene barlap görüm. Awgust aýynda uçarlaryň sany, uçaklaryň sany sentýabrynkydan kän. Onu bilýäňizmi? Barwur uçup ýördi, ýeten okdy şolam ýana. Şolam ýeten okdy. Uçýaty ýöne ýeten okdy. Ine şol berilýän zady. Bular açybam bilmeýär, eger islese de ýa-ni uçaklaram ýok ýeterli miktarda. 4 sany daşar ýurdu uçup ýören nemesi bar. 4. Doğru. 4 tikirdik diýeli. Ýeterli ala. Ýa-ni ýurdun daşynda halky iň köp bolan ýurdam Türkmenistan. Dünýäde şu an. Halkynyň ýarym daşynda. Eýle bir ýurt ýok başga ýerde. Osaň çykyp bilmedim näme siti diýe, ahal siti, Aşgabat siti gurýarlar. Neme görkezýärler? O pulum Türkmenistanyň pulumy dälmi? Tartışmaly mesele. Kim bilýär? Ýewropadan ýa bir ýerlerden Orsetden gaçyrylan pullarmy aklaýarlar? Bilip bolmaýar da bu zatlar. Sähä Türkmenistanyň onça bir potensiýaly ýok. Emine men bilýän onu gurulşy etýärler. Gurulşykda ýazylýan puly şonu Türkmenistanyň öz içinden gaçyrylýan pullary aklaýarlar. Epesledip ýazýarlar, ondan arzan materiallarym gurýarlar. Galan pulam özjülerini urýarlar. Bu Türkmenistanyň dedim ýa-ni Türkmenistanyň içindäki nemelerde, firmalarda. Dogry, ýöne diňe Türkmenistanyň içinde ýurdun daşyndaky pullaram gaçyryp bolýar şo şekilde. Ýa-ni gara pullary aklap bolýar. Guruluşyň. Ene şu wagt biz pul uratýas bolan, bir sagatyň, 2 sagatyň içinde öýmede barýar, biziň pulumyz bar ana o taýk. İçinden berýärler. O pullar bärde galyp dur. Biziň berýän pullarymyz şu abmen valyotçuklaryň eline galýar. Olaram kurýerewde etýänler bar, ýörüte ýa-ni aýlanyp, dolanyp ýörenler bar. Olar nerden nemetýär şo pullary? O taýa mullakan olam şeylere düşünüpli onun kan. Indi şuna düşünün. Bir tarapdan etrafları sanyny azaldy, etraflaryň sanyny azaltmak diýmek ýa-ni döwletiň diýeli aýdaly döwlet bolsa, o döwletiň nemesi ne ýeňilleşdirýär. Çykdagylaryny ýeňilleşdirýär. Şonuň üçin edilýän zatlar. Ýöne döwletiň çykdajysy ýeňilleşýär diýip halkyň hädaý gowlaşany, halkyň hasam elbetleşýär. Bir tarapdan ama hal şeýti gidip durdy ýa. Bu diňe bawaryplaryň edip biljegi iş diýer asapara. Benim o indi şol terminala bağlamak gerekmi kän ýa-ni zatly. Ya bu adamın aklı alacak bir zat değil bu. Hiç bir adam etmeli değil bu zatı. Yani sen bu zatları etsen hayvanlaşmana doğru gidiyor.
hayvanlaşma prosesi başlan demektir. Kemine şu meclise çıkıp Kur'an ol berdim Muhammedov. Şu meclisin ağdalarına sonra o nem için dollar iki kursu var deyip nem için şu sonra berip bilen ok. Hmm. Ona mı açsın? O Nem için dollar nemeleri yapar. sağını azaltmasın da dolar. Samolyot yerten okmay. Bara samolyotumuz, gol samolyotlarımız var, Boeing'larda deyip yankı şu nem için samolyot bara nem için açan yok. Açın yollar deyip bilen ok nem için. Görüp bolýar da sen onun ýaly samolyotyny Aa, ýoklugyny bilýäs. Türkmenistanyň samolyot ýani uçar flotunyň ýaş ortalamasy 13 ýyla ýakyn. Pikir edin yok. 30 ýaşly nemelerem bar. Evet, Emine bir mont şu 2,5 yıl mundan pandemiya için uçtu. Şu samolyotlar duran Nurabadyra ya ulançdan çıktı mekan. Yok, ulançdan çıkan bolmamakmal şeýle bir neme bar. Köp ýurtlar ýani hukuk, adalet, kanunyň işleýän ýurtlary leasing alýar. Ýani Boeing'den prakada alýarlar. Mysal üçin Türkmen Hova Ýolları diýeli. Türkmen Hova Ýolları prakada alýar. Ulanýa, soň ýaş belli bir ýere gelen soň onu aýyrýarlar. Neme özü aýyrýar, park edýär. Ýa bir söz bar, park edilýär. Soň park edilenden soňam ýuwaş-ýuwaşdan söküp täze nemeler üçin ulanýar material hökmünde. Şo zatlary edip bilen oklar. Türkmenistanda Türkmen Hova Ýolları ýani aýdylşal bir döwlet nemesi ýalak-da. Döwletde de kanun, hukuk, düzgün tertip ýok. Şonuň üçin satyn alyn diýär. Satyn almam gaty gymmat milliardly bahalary geçýär, millionly däl. Bu uçarlaryň bahasy milliardla hesaplanýar. Şeýlerek bir ýagdaý bar soň onam satyn alyp bilen ok. Türkmenistanyň içinde ullakan pul ýok. Ýani gazyň pula baranok. Göne Gazpromyň hasabyna geçýän bolmaly. Ol Eýrana satan gazlarynyň hem eýeleri Hytaýlymy, Mytaýlymy şeýle bolup durdy. Dokumentlerini gördük bir ýerde. Ýani türkmen gaz satyp beren türkmen ýok. Ya türkmen gazyny satyp bilen ok. Diýmek türkmen satmayan olsa gazy pulam türkmen ölen ok. O mesele şeýle. Ownuk küçük pullar bardyr, aýlanýandyr, ol himya diýdi, ýene näme diýdi. Olaram ine şu ýokarky gatlaklar edipdirler-de, bawaraplardan esasa. Şolara bir paýlap berýärler, olar alýar. Ne şeýle bir düzgün bar. Halkym ýurdun daşyna çykyp işlemeli. 2 milyon halk ýurdun daşyna çykyp gazanç edýär. Ýurdam asuda diýip at goýýarlar. Soň ýyzyndan hem ýollar ýapýarlar, soň ýollar hem açyp bilmän ýollar açdyk diýärler. O dälhanasy bolup durýar. Kemine indi bu bawaraplar mundan beter bulaşdyrmasa bundan beter giderseler biz şu wagt öz meclisimizde ýadynda bolsa öňürak şulaň janynyň garanti hökmünde şular sürgün etmeli ýene bir zat diýdikden bular bawaraplar halkyň elinden alban bolmaýar. Janyna garant täze Türkmenistan gurulsa-da şoň garantyny hiç kim berip bilmeýär. Biziň meclisimizde hiç kim halkyň eline düşäýse bundan beter bulaşdyrmaka şular mene gitmeli düşünýän sebäbi edip beren bu oýunlary inne geçmeýär-de. Bundan bir kel mundan geçenem bolsa inne geçmeýär. Halkyň şu wagt nähil aýdyn hiç zatdan gorkmaýan döwürde geldi. Hiç zatdan gorkanok nemelerde öns berýän bolsaň TikTok'larda ýene bir zatda çykyp gön aýdyp oturlar öz pikirlerini. Ine şol adamlaryň gidenler amma içinde gidenlerden habarlaşýarlar, ýagdaýyny aýtýarlar, işte otursa. Ellerini kaldırmalı şu wagty diýär. Ýoly ýapyk saklaýar diýip düşünüp bolarmy? Şu öz janlaryndan gorkusundan şeýle bir zat bar, ýollar açylsa mejbur köpse gitmeli bolýar ýurdun içine. Daşynda şu wagt türkmenleriň esas bolýan iki ýurdu bar. Russiýa we Türkiýe bar. Russiýanyň hem ýagdaýy näberle gitdikçe de inflasiýa ýene näme urýandyr. Türkiýede edil şonuň ýaly öňküsi ýaly däl,
$800 kazanıp bilýän adamlar şu an $400 zordan ýaky iň bar güýjüne işlän wagty zordan kazanýarlar. O ortaça $300-350 kazanıp durlar da şu an. Bulam kıyınlaştırýar. Sen o kazanan puluňa ýeten ok. Erwet tarapy Türkiýede dollary bir syýasy nemeler bilen saklap durlar görnüp dur. Ýöne onuň gapdandan hem zatlar gymmatlaýa ýa-ni bir öýde kwartirant bolup ýaşamak bu gymmatda. Öňkiler ýalda kazanýan puluň ýarymy belki ýarymdan köp adamdan adama üýtgeýär. Türkiýede owa harçlamaly bolýar. Soň indi bu adamlaryň ýurda gitme nemesi potensiýaly azrak beýik bolýar. Şu wagt bilet satýarlar da 30 adam 40 adama satyp boldy utardy. Edýärler bilede talap gatykan. Hem neme az. Uçan okda. Yollar açtık diýip aýtsalarym açtık diýenem şu hepde 4 saat samolyot. Pikir edip bilýäňizmi? 4 saatjak samolyot hepde. Ýön günde 5 saat. Günlük 5 bilen hepde 4'ün ikisinin arasyndaky tapawaty bir matematikaňyz erwet bolsa da düşünüp bolýar da ullakan tapawaty bar. Hepde o $400 berjek ýa-da günlük $500 berjek diýen işde işler misiniz? Şeylerek ýap zatlar. Bunu bir nemetmeli, birleşler, pikirlenmeli, bolýan zatlara aň ýetirmeli, ýetirýänler gatkan bilbilen aýşýaly Gurban olam aň ýetirjek bolýar şu synan şä. Ana menim şularyň hyýal etjek bolaýyn diýär. Soň ýene serdaryň çykyp aýdyp bilmän sözde mejlis barda Türkmenistanda. Sözde meclis, sözde meclisin sözde başlığı çıkıp gamışlarım gurun etti de indi ben aýdýan bir ýurdun ýagdaýyny bilýän adam hiç haçanam çıkıp ýurdun gamışynyň gurun etmez. Yani öýden başynda ýa-da meclisin başynda oturan adam gamışynyň gurun etmez de gamış bilen ýa-ni şo taýda ýaşaýan adamyň işi bolar. Sen Gurban oturan yerinde senin o ağzına gowy sözler gelýär da näme işin var ýani nemäniň bilmedim Mariýanyň lewabyň balkanyň owasyndaky bir gamış bilen. Sen işin näme? Bunu kim etmeli soraýarda. Şu bir gide nemeler agdaýarda kim etmeli bular sowally. Ha. Kim etsin asmandan kametaýal düşen nemeler olar nämçün etdin? Bar korrupsiýa aslında bir korrupsiýa olar öz başdak olar bağışlanan bir neme hajatana edip bilen owa. Sonra gidip gelmeli bolýarlar şo taýda işleýän. Ola hakyky. Bilmiyorum. Sadede bilen olar öz başdak. Şu ýygyna neme diýip aýtýarlar. Mysal üçin bolan nokta diýe men şo taýda kam ýaman köp ýerde hakym talap etdim de banklarda başga ýerlerde de gönmel açyk talap etdim hakymy. Bolan nokta diýen ýokardan buyruk şeýle anna şo ýokardan gelen buyrugyň bardyra dokumentasiýasy görköz şonu diýen bolyn. Soň durup galýar biz neme bilemzok diýip soň ýaýaplap başlaýarlar da. Ene o ýokarda diýäniň näme ol Allah Taala'dan size buyruk gelýärmi? Düşünürüm diýen onu gorkup barym telefonuňa ýar barda şo ýön elinde duran şey ýüzüne tutup dursaň ýa elinde şe kamera alýan ýal bolup dursaň başga urungan ýöne elinde duran nämeden hem gorkup başlaýarlar. Şon ýaly bir hile saňyllap duran şu ýanky meclise gurrun etýän nemeler we başda Mamedowa çykyş etýär-de. Zor iki sözüň biri arkadagly serdarymyz, arkadagly parasatly näme plan pusmadan bir hili nähilaýdy. Bir hemmesi var, aglamçyrap çykyş edip duran ýaly şu Mamedowadan başlaýan soň ýygyna gurulaýanlar bar. Bulary bir ýere salyp gowy edip öldürýärler edip urup baram, şeýdip gurulaýdy bir kiçik çağany. Gürleden ýalamy. O nasilne bir nähileden gözüniň oduny alyp gorkudyp
şeydik Hmm. gurlarsın, şey diýersiň diýip berilen ýaly gurulýuşlar bir adam Aa, şekil. Planda onsoň aýtýarlar, halkdan gelen talaba görä diýe. Halkdan talap hiç haçan häzirki Türkmenistanyň goşadyrnygy içindäki hökümetde kabul edilen ok. Ine şoň özüne men suwtnama ýokary gözegçiligi çen ýazan adamlar bilýän şo taýgam ýokary gözegçilikde Gurbanul Berdimuhammedowyň ogly häzirki şo näme arkadaly Serdar diýilip hmm. ýörenler şo taýda işläp ýören döwründe bir topar arzalar bardy. Indi men oň anyk nemesine girmäýin. Ýöne hakyky dowrda talap edilip şo taýk arzalar bardy. Şo edilýän zatlar, oýunlar, bilim sistemasynda beýleki nemelerden ýekesine de jogap berilmedi gaýta. Şol Gurbanulyň ogly şo taýk geçmäke şo taýk bir gezek arda ýazsaň, nähilem bolsa seredilýär. Ýöne şo geçdi boly. Hiç ile atvet ýok şol geçen döwründe, şoň işlen döwründe şon ýaly boldy. Ona hili halkdan gelen talaplara göre adyny ütgötdük diýip soňundan aýtdy. Siziň beren buýruklaryňyza göre bizine şunu birikdirdik, onu buňa birikdirdik, onu taýdan aýyrdyk, buňa sepledik diýerler soňundan. Özleri ýalan sözleýänler her 5 minutdan bir aýtýan sözleri özlerine garşy gelýär-de. Ya ýankyda keşler gazmallany izinden palta bilen buğday ekmelli işi ýaly. Ýöne ýalan Su sözler. yok, pak tekmeli ýöne diýe. O palta ekmekde suw ýok bolsa, o nädip ýene suw nämçin ýene o palta bilen buğday ekmeli. Yok, buğdayına watany däl birinciden Türkmenistan. O Aa, pakta da dünya- ziyanlı. Gerek palta Pakta da ziyanlı. palta da ýene şonu prezident bilýänler, men bilýänimden. Bu zat, bu zatın Ýani olma. Nämçin şoň o prezident ol düşünýän däldir bilbil, ýöne onu goýupdyrlar da görgüli o sahnany alyp barban bilen ok ine özüniň çykmagynyň hem sebebi beýleki hukukla has erwet bolansoň pankeller falan soň mu diýelýär, tentek mi diýeli. Gürlämen bilen ok da. Var ýara şonu Sredna Aziýanyň problemalar diýip şol agzalýa suw meselesi Sredna Aziýanyň suw meselesi şo taýda agzalýa haýsy gulaw bilen diňläp gaýtýaka. Yo, Orta Aziya su meselesinden bu häzirki neme bilen çözüp bilmeýär. Çözmek başgaça bir zat. Ýöne şu aýtjak bolýanym. Şular bu işi alyp baryp bilen ok. Ýöne o Serdary gürläp bilen okda. Gurbanuly oňa birazra bir ýa-da dilli diýeli. Bilmedim ýani gülkünçe bolup biler dilli diýmek o ýaraşar ama o azra bolsa dillirek ýöne gülkünç hakykatdan onu oturup güläýmeli. Ýa sen aýtdyň prikol diýip prikol tutaýmaly. Onuň o gürleşinde bir nemelik barda bir. Näme diýär men aýdyp durbaýyn bu taýda. Bir hil Men ütkeşlik işte bar. baram. İşte buň ýankyny men dinläp oturdum da bir gezek öňüräk ol bir ýylda dolanýar. Ondan ýanymda bir işdeşim mellede bu kim diýdi. Men biziň prezidentimiz diýdim da on paçenta da diýip soraýar men. Bir zatyň aslynda diýet narkotik Bir zatın täsirinden. dedim bu boluşy şeýle diýdim de. Ýok diýdim bir korda görýän olaýmy diýe ýok şu gürleş şeýle diýdim. Kellesin ýa-da adam bular bara düşünýär da özü ýok ýanky işdeşim. Bir da çekilenmi diye seyredip durtany. Yo bolşa şeýle diýdim. Doğruymu da? Hava bu şeylerek yankı gülkünç, dünya gülkü indi başka da bir gülkünç bir zat var. Şuna bir zat diýsen Gurbanulyň derecesinden pes gatlak vardı Türkmen jemgyýetiniň içinde. Onu kabul etmek gerek. Yani pes bolsa pes. Ya raýat edip bilipdirler diýeli. Ine şu Gurbanuly çykyp raýatlaryny diýär. Raýat diýär. Raýat diýmegem goýun sürüsü diýmekde. Goýun sürüsü ne düşürüp bilen adamlar var. Şolaram çykyp
ya Gurban uly demedi ya gorkoňyz ýokma? Gorkun bir adam gülüp seyretsen gorkulacak bir adam da gülkünç. Ha. Ine bu şu gürlenlerini varam biziň ýanky içinde kötüren adamlaryň käbirlerini erwet eýfariýa beripdir. Birinji edek görýärler gözeňe tirkemine näçe 15 ýyl bäri diktir gürlep gelýärdi. Ha. Birden ýanky bular meclise çykyp gürlediler on bir o neme wa döwdilaşdy diýär. Dövdülaçan ýalak. O şu döwdilaçan ýaly bir eýfariýa düşüp ýanky ine şey diýdi bular sökdi zat ýa wagt size düşünür bolanok da men düşünürjem olamak gürleşen içi bilen. Olara sebäbi näme aýdaýyn adam düşünmeli. Ha. Ine can edip birine birde düşünürjek bolmaly şu ýalany kabul edip bilmeýän adam düşünjegem bolýar öýde gelýäram goşulýaram. Ýöne sen aýdyp diýip birine birde düşünür bolmaýar. Yo, Meneme- olaryň ne peýdasy bar, ne de ziýany bar. O deme däl. Men Ýurdu. şu beýle adamlar bir hil nähil aýdaýyn. O neme bolýar ahir zaman ýalak bir hili zambirun adamlar bolýar. Şon ýal kabul etýän, onsoň olara gepem düşünür bolmaýan neme de olar diňe pafakdadyr alyp mysal üçin täze Türkmenistan gurulup nemeden soň ha bu ýalam ýaşap bolýar kenip şo wagt bir hil ukudan açylyp şo wagt neme bolmaklar ahmal ýöne tak köpüse ne düşünemek bolşlaryny dogrumaýsam. Onda bilbil şu Sebäple- taýda jemläben biler, islesen wagtymyzam boluberdi. Awa jemläli kemine. Awa sağ ol bilbil ine o Türkmenistanyň watan habarlary diýeli. Watan habarlarynda bolup geçen bir komediýa. Ýa hiç bir nemesi ýokdur, hiç bir täsiri hem boljak däldir, edýän işler hem diňe erbet zada bilen netijelenir. Bu şeýlerek sebäbi Türkmenistanda akyl bilen hereket edýän, karar alýan adam ýok. Ol adamlary getiren oklar diýip aýdaly, häzirlikçe getirilen ok. Şonuň üçin ýollar ýap saklap dururlar gelmesin şular diýip. Bolýa onda bilbil. Sağ ol köp bu meseleni gozganyň üçin. Sana da tarih kasım kemine vatandaşlar ine şular ýal bolýan göz boýagçylyklara dogry analiz bermäni öwreniň ýakyndan synlaň ine biz şuna çenli siyasata goşulman ýerlikden siyasat bize goşuldy biziň durmuşymyz ine şu siyasata goşulman şuna geldik. Ine şunu düzeltmek üçin biz şu zatlaryň tersine hereket etmeli bolýas, öňkü etmedik. Bir topar hareketlenmede häzir etmeli bolýarsa, şoň üçin her kim öz ýanyňyzdan pikir ediň, dogry netije çykaryň. Bular ýaly tahnalara neme dip eýfariýa düşüp gören halkymdadym gaýtaladyp görüp birazjyk gözüňde geljek bolun diýesim gelýär. Sağ olun. Sağ olun.